Marda owu hojalyk önümleriniň hasyly ýene-de büdjet işgärleriniň hatabyna ýygnalýar. Habarçylaryň maglumatlaryna görä ekin meýdanlarynda işleýän hakyna tutulan adamlar üçin pul döwlet edara kärhanalaryň işgärlerinden ýygnalýar. Vilayetde şuňlar şuundur we kartoşka ýygnalýar. Şo sebäpden her bir yerli edara kärhananyň ekin meýdanlaryna adyndan 10 sany işgär uğratmaga mejbur edilenligini yerli habarçymyz aýdar. Bu talaby ýerine ýetirmek üçin edaralar adam tutup olaryň zähmet hakyny tölemek üçin puly işgärlerden ýygnýar. Habarçymyz şeýlelikde döwlet edaralarynyň işgärleriniň owu hojalyk önümçiligi üçin tapşyrmaga mejbur edilýän pulunyň möçberiniň ýene-de artanlygyny aýdar. Bu ekinleri ýygnaýan adamlary hakyny tutmak üçin pullary hemisik fiýaly büdjet işgärlerinden ýygnaýarlar. Paxta müftüm üçin pul çöplenýän mahaly, kartoşka we sundur üçin ýygnalýan pul artykmaç gelýär. Her büdjet işgäri öz gezeginde 30 manat mukdarda hakyny tutma işgäriň puluny bermeli bolýar. Dip yerli kärhanalaryň ýol başçylary we işgärleri bilen gürrüňdeş bolan habarçymyz aýdar. Şeýle-de şuňlar hatyly ýygnamak öňçe işler paxta meýdanlarynda da dowam edýär. Paxta ýygmak üçin her büdjet işgäri pul tapşyrmagyny dowam etdirýär. Her gün ir saat 6:30-da her edara 10-15 sany hakyna tutulan adamy jemläp uğradýar. Büdjet işgärlerinden pul ýygnamak adat bolup galdy. Dip yerli edara başlyklarynyň biri gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli işgärler öz zähmet hakyndan etli pulun dürli maksatlar üçin iýdigderli saklanyp galmagyna nägirelik bildirýärler. Adam ise öz hojalygyny eklemek üçin girýär. Olaryň alýan aýlyklaryndan onsuzum edilýän dürli tutumlardan soň owu hojalyk işler üçin hem alynýar. Seýdip aýlyklaryň aglawaty ýene döwletiň işlerine gidýär. Dip marly büdjet işgäri aýtdy. Bu aralykda Mariýanyň çağalar baglaryna iýmid üçin berilen kartoşkanyň tagamynyň ajy bolmagy bilen bagly ýagdaýlar ýüze çykdy. Bu arada maglumat berýän habarçymyz aşpezlere talgylanyp, olaryň kartoşkany bişirende şeker goşup ajysyny ýapmagy tinanşýanlygyny aýtdy.